Ey cemaatler, ey Türkmen Müslüman doğalla, imanlı sade milletle, näme gurrun geçti işi giycede, behterin amal, imanın içinde evvel 5 wagt namaz. Haktır, doğrudur, kän adamlar ba, fitne zaman bolupdur, afet zaman bolupdur, zehirler harap zaman bolupdur. Awwalin aýdylýan zat palany namaz okyp bäde näme boldy? Palany 5 wagt namaza gatnaýada näme peýdasy boldy? Palany gatnapdy da oğul gyýdyn şeýtip gezip bä. Ýaşyňa meňdeş palany mescide barýada gıýbatdan başga zat işi ýok diýilýär. Ya häzir özüni dogurlasun, hamany mescide gatnap bä, häzir bergisin berenak, ya mescide gatnap bä, dogany bilen kepleşenak. Oham şu bir tofor bahanalar, sebepler köp ölüpdir. Oham kän adamlar öz ýandan özü pakyrjyk, ya düýp namaz okuyanak, ya hiç cemaate barmalladan, ya okuysa da hewre çalasym okuýar. Oham hatta inni bir hatta barıpdır, cemaat gaw dikkat edeýin ha. Kur'an'da aýtýan musulman adam Allah, Allah diýse ýüregi jaýlaşar diýe. Şuma halkän gelin gyz erk adamlaryň soragy näme? Biz namaz okuysak ýüregimiz ýarylyp barýar diýe, gulaýyndan mah bilmeýäs diýe. Näjire bolýaşy? Men inşallah jogabyny aýdyp berjek. Qadrın bilen aýdyljak görüňliň. Eşitdirin doganjyklara. Hudaýyň ýanyna ýüzgara bolup sataşamasyn. Öten akşam geçip gitdi dämi? Geçdi, derrew geçdi. Bir ýatdyk, bir turdyk, bir ýeje tamam geçdi. Bir döwrümizde geçecekdir ha. Ola konulukun şu ýurtda kim padşah varmış? 2000 ýyl mundadyr, 1500 ýyl mundadyr. Sasani padşahlar varmış. Eser var. Sürlük gitdi hemmesi. Döwür geçýändir ha, biziň döwrümizde geçecekdir ha. Gyzgyn bazary da bolsa, gyzgyn mektebi de bolsa, gyzgyn klasy da bolsa, gyzgyn danışgasy da bolsa da, gyzgyn bolup duran üýşmelek bir gün tätil bolaýandyr ha. Adam allanmellerdir ha. Hemişe kurrun da awwal özüme gerek nasihat kurrun. Ondan siz Türkmen dogançyklarymda ak nasihat da. Şurun giňdat dehret kılıp namazlığa şin men barıp bilemek, yüreğim ýarylyp barýar diýip aýtýar. Oham ege okuýarsam da beter çalasym okyp namazlygy ýygnamasam, yüreğim agzyndan çykyp barýar diýär. Häzir bir gow düşünmeli wurrunşy Kur'an aýdýar, okyp beraýyn bir teberrük. Auzu billahi mineşşeytanirracim. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allah aydiye Kur'an-ı Kerim'de. Müslüman Allah diýse, subhanallah diýse, ýüregi jaýlaşmalydyr diye. Inni bir benden soragy men zikretsem, tesbih sanasam ya namaz okuysak bolsam ýüregim ýarylyp barýar diye men boljak däli. Men jogaby näme bolmaly? Muňa ýol näme aýtmaly? Ýoksa bir adam men howsala bolýan ise bir namaz okuy diýiljekdir şeriatda. Ya Peygamberimiz her haçan narahat bolsa derrew namazlyga minýänmişdi. Emme bir sorag bir minýän namaza barsam ýüregim ýarylyp barýar diye. İnşallah ak jogabyny, ak dermanyny aýdyn, ýene aýdýan qadryny bilen aýdylýan görürüm. Awwal qisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. حديث صحيح متفق عليه. Peygamberimiz aýdýar, şeytan adamın damarlarının içinde kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Adamın kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Bu bennäni şeytan düp eýeläpdir da.
Ünni näme men waswas etdiye? Namaz okuysa bir neçe etdiyen günahları var, derro şonu yadyna salýar. Eger namaz okuysaň, ol egin maşytan aýyrmaly bolýan. Eger namaz okuysaň, o irtibatyň aýyrmaly bolýan, haram irtibaty. Eger namaz okuysaň, o mahbaran aýyrmaly bolýan. Derro men yadyna salýar da, ohum şo zatlarda aýyrsa bir ulajak ýaly. Ya namaz okuymaly bolýar, ya o haram işleň içinde güýmenip gezmeli bolýar da. Onun şeytan vasvas etdiye näme diye namaz okuysaň o günahları, o etdiýän işleri äp bermeli bolarsyň diye. Onu äp berseň de sen zindigi etip bilmersiň diýip müň ýadyna salýar. Bir gezek ýadyna salmaýar o şeytanna sen eýäň huzuruny dur arasda bolly diýmeýär. Eýäňi bir gün öwürlip barjakdyrsyň diýmeýär. Ey cemaatler, Suriye emme cöz var, emme cöz Kur'an'ın ahirki parası. Hefteyek diye aýtýarsda biz. Kur'an-ı Kerim'in ahirki parası. Emme yetesâelûn. Ondan sonra ve'n-nâzi'at. Bir gayrat edin, bir tercümeli Kur'an-ı Kerim bolsa, bir öýde bir bolmasa bername koyun, bir jegedekde olsa şoň tercümesini bir okuydan çıkın. Emme yetesâelûn'dan ta kul a'udhu bi rabbin nâs variýança. Amma yetesâelûn kıyamadın gurrun etdiye. Ve'n-nâzi'at kıyamadın gurrun. Ondan soň näme sure gelýär? Abasa we tewalla. Kıyamadın gurrun ba. Ondan soň ize-şems kuwirat kıyamadın gurrun etdiye. Ondan soň ize-semâ fatarat kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň weylul lil-mutaffifin kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň ize-semâ şaqqat kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň we-semâi zâtil buruj kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň was-semâi wat-tariq yawma tubla as-sarâir kıyamatyn gurrun etdi. Ondan soň sebbih isme rabbik kıyamatyn gurrun etdi. Bel tu'thirûnal hayâtad-dunya wal-âhiratu hayrun wa abqa. Ondan soň hal ataka hadisul gâşiye kıyamatyn gurrun etdi. Ondan soň wal-fajr kıyamatyn gurrun etdi. Ondan soň la uqsim o da kıyamatyn gurrun etdi. Hemme suralarda kıyamatyn gurrun etdi. Bir musulman näjire kıyamat ýadyndan çykarmar. Görýän kızatları geňdatdyr ha. Amma yetesâelûndan ta la uqsima warýança. Wal-leyli izâ yaghşa kıyamatyn gurrunma. Wad-duhan içinde kıyamatyn gurrunma. Iqra kıyamatyn gurrunma. Izâ zulzilet şodurşy kıyamatyn gurrunma. Wal-adiyat kıyamatyn gurrunma. Al-qariya kıyamatyn gurrunma. Alhaakumut-tekâthur kıyamatyn gurrunma. Weylul likulli humaza kıyamatyn gurrunma. Ara'aytallezî yukezzibu bid-din kıyamatyn gurrunma. Teppette de kıyamatın gurrunu var. Necire musulman adam kıyamati ýadydan çykarmaly. Şu namaz okuyup bilmeye, hawsala bolýar dem namazın üstüne düşecek. Şoňa Allah üçin aýdýan, men sizin bir eşsin. Ey insan, ey ayalı erkek insan, Allah'ın huzuruna bir gün durmalysyň, şoňy ýadyna sal. Bu mahal şäherliň içinde, bazarlyň içinde, danışgalyň içinde, maşin, motor gelgidin içinde yıkıcıdın bir gün Allah'a cevap vermeyeni yattan çıkarama. Şun ekser adamlı bilye haşon pardıgını. Yönü adamların içinde toy, yas, mereke, bazar, akşam yatıp erti turup öz bilmeyen şık bulup gününü geçirip be. Yıkıcı kabri giriş yanık, yıkıcı da Allah'a cevap vermelidir ha. Sonram aleme berzakte, yani dünya bilen kıyamatın arasında. Ve kıyamet gününe hem ruhu hem gövdesi katı horluğa düşecektir. Allah Kur'an-ı Kerim'de aýtýandyr. Bir okuyup çıksın belli olur näme. Şeytan awwal qısit kan baryan yerine barya. Ohum adam näme etmeli awwalin zadi bir kıyamet haçan kıyamata oracakdı belli de. Şayet öýmüde yetmedik işte. Şayet ertiye turmadyk. Be her hal sen 100 ýaşa, 1000 ýaşa bir gün barmalla. 100 ýaşaňdan soňra da geçen ömrüň gözüsen hiç bolup galýar. Men üstünde kan durmaýyn. Ikilenji görürüm. Ey cemaat. Ey şu biterde okuyup bilmeyen, bilkim şu okuyup bilmeyen niye bilkim dermanın eşitsinna. Özüm bilýän nipdi bir derdi we pakiriň kulak asyp bilen atda. Geçen heftede görürüňe dendir. Ya ahully gitsin özün dogrulasyn ni pakir bir dermandan boş galyp
ya öz tekebbürlük edip ya näme qadip pakir boş var ya bir tofar. Ahun özü bir gün iki Allah'a cevap vermeli, qari da cevap vermeli, azançı da, karger de, düktör de, her kim olsun. İnsan Allah'a cevap vermeli. İkilinci görürün Kul a'udhu bi rabbin nas'in içinden. Min şerril vesvasil hannas. Ey cemaat, Allah şeytanı hannas attaqıptır. Huday şeytanı hannas attaqıptır. Yani näme? Hop yan qadam şeytan eýlepdir de namaz okuyup bilenakda. Huday aýtdy. Bir jegedek Allah di şeytan aňryk durur diye. Hannas diýdigi her haçan Huday diýsen şeytan iýdine gitdiýär diýdi. Şoň ýanyna durup bilmeýärdi. Hannasın manasy şu. Sen Huday subhanallah elhamdülillah bir zat agdasaňma Hudaydan şeytan iýdine gitdiýärdi. Oňa bir adam näme etsin? Allah'ın zikretsin. Hamana namaz wagt bolup gelýärde, saat 12 bolupdyr, işte öýle azan çekiljek, bir de okuyup bilmeýärde. Ansatjak etmeli zikri näme? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Hudaýa men şeytanyň şerrinden sakla diýdi. Şonu birje 3 gaýtar aýtsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban beýik Allah'ın adyny tutup dunydy. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birje 3 gaýtar aýtsyn, elinden fereşteler çekip gider. Birje gaýtar imtihan etsin. Birje gaýtar imtihan etsin. Kur'an okuyacak bolanda bira auzu billahi diýip bir de bismillah. Şu ikisini her gaýyn 3 gaýtar aýtsyn ograr. Elinden fereşteler çekişerler. Ograk gider, şodur şuna dehret agaşy. Şonu aýtmagyny özüne agran bilmelidir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, ey cemaat Resulullah'ın derman söýdüşi. Men wagt azalyp barýa derman fakat terjemesini aýdyn. Bir adam akşam yatjak bolanda şoň qursagynyň gapdalyna şeytan negeler, ferişte degeler diye. Ferişte aýdar, Allah'ın zikretde yat. Ey adam, Hudaý zikretde yat, gaýrat et, gowluk bilen giýjäň yatjak bol. Şeytan aýdar, bir haram zatla ýadyna salyp, ay ertaxşam okuyorsun. Ýene 10 dagadan soňra oky. Şol seriallaryň öwünde, filmleriň öwünde ya haramyň içinde, ay sen günahkar ahim, sen Hudaý zikredeniň näme peýdasy bar? Ay sen mal dehretin, sen iň haram ahim. Ay sen bir zat ahim, ay sen biderek adam diýil. Näme etjeksen erti birwünip on şeýle ýatyrýar. Şylay diýen görüňüm Resulullah'ın mübarek dodugynyň arasyndan çykyp ummatyny eşitdiren görüň. Adam yatjak bolanda musulmanyň gapdalyna ferişte digelýär, şeytan digelýär. Üçüncü peygamberimiziň sözi. Ey cemaat, derman görüňdir, haýyrlanyň. Bunu teberrük okuyayn. İza istayqaza ahadukum min manamihi fatawadda falyastanthir thalathan fa inna ash-shaytan yabitu ala khayashimihi. Rawahu Muslim. Hadisun sahih. Peygamber aýdypdyr, derman aýdypdyr, Resulullah aýdypdyr. Canymyz, malymyz, mülkümüz fedasy bolsun Resulullah janyň aýdypdyr. Ey musulmanlar, akşam yatıp erti turuňyzda ya selallik wagt ya daň atanna ya azan çykynda ya qamat diýende hulasy turuňda dehret kılaňyzda 3 gaýtar burnuňyzy felyestenfir Arap dilinde yestenfir diýdigi o düşüneýliň eliň menen agzyňa 3 gaýtar agzyň çaýkandan soň burnuňy 3 gaýtar suw çekmek we şonu pıňşyryp burnuň içindäki suw ep bermek. Peygamber aýdypdyr, şonu 3 gaýtar burnuňyzyň daşyny ýuwmaň, burnuňyz bilen suw çekden burnuňyzyň suwuny ýaxşy zyňyň daşaryk, şon şeytan adamyň burnuna ýatýandyr diýipdir. İnsanın zahir bedenini mikropşinasla aýdýar, ey cemaatla. Resulullah'ın derman aýdan sözi mikropşinasla aýdýany wezden. İnsanın zahir bedenini iň mikrop kän ýüşýändir adam ýatanda burnunyň içi diýip aýdýar. İnsanın zahir gowresini iň mikrop kän ýüşýändir adam burnunyň içinde.
İnşallah şunu akşam yatarsanız, erti sana man iman menen sana man öğrörsünüz. Şonu dehret kılаңızda şu Resulullah'ın derman sözünü yada salın. Elin menen burnun edip su çekmeli ve şonu pınşırmalı. Şonu gerşinizden yük ayrılan yalı ihsas edersiniz. Şu şeytan şu hafa çıkıp gitiyedi. Yani deyip Müslüman adam bilmenşik bolmalı. Resulullah'ın derman sözü. İmam Azam Ebu Hanife'nin hükmünde sünnetçi. Sünnet müekkede. Bayet dehret kılanda Resulullah'ın ak sünnetinden burnun üç kaytar yuğulmalı. Köplerçe hasta zenanla fakat burnun daşını yuğuyalı. Resulullah'ın sünneti bitmedi onların. Şunu koç edip pışkırmalı, pınşırmalı, şu burnun suğunu zangmalı. Burnun suğu kan olsa, dövründeki adam şuluk bolsa, dövründeki mülahaz edecek bolsan, yürekleri bulaşmaz yali, onu yuvuşanrak hali mülahaz edersin ol öz yerine. Yönü burnun daşını yiyip savuşmalıdır. Peygamber aydiye, akşam yatağında şeytan adam burnuna yatayanlar diye aydiye. İn hafa, zahir bedenine in mikrop işleyen yer öyle. Yine bir de bir yolunun miri oldu. Arasında imanın içinde yaşar, şeytanı ölünden daş edecek bolsa.